lotereyadan $1 milyon utan üçin öz ýoldaşy bilen aýrylşýar. Aklyňa sygmajaklar, mene düşünemek. Hakyky bolan waka bir Amerikaly denan lotereyadan $1 milyon 300 000 ýalyk pul utýar. Naloglarda aýranyna özüne arasynda $1 milyon galýar. Şo $1 milyon adam töle bölüşmejek bolup aýrylşmana karar berýär. Ýanky lotereýany almany 10 milyon galanyna ýoldaşynyň goşlaryny ýygnaýa awa dawayda swidania diýe garas. Men seň bilen ýaşajak gelýär, men seň bilen aýrylşak diýe. Ýoldaşym geň galýar, näme bolýar, näme esasynda aýrylşak, näme bir da boldymy aýtmaň, düşündir diýär bolyn ýok. Men seň bilen awa aýrylşasym gelýär, seň bilen ýaşasym bilen ok. Gara dogry dürüst düşündirsem ýok, ýa adam ýok, diňe men seň bilen aýrylşakdan oturýar. 23 ýyl, 24 ýylda bile ýaşan adam bolýar diýär. Aýrylşmana karar beren bolsaň, bolýar aýrylşaýarsan diýär. Asliyetinde bu denan hiç yerde işsen o ki hiç iyilik bir o öýüne 5 manat pul getirip bir galanca diýen aýallar adam siýa o eklap ören bulan öýde oturan aýal bak çuwdy $1 milyon gazandy. Şeýdip aýrylşýarlar boldy gitdiýär ýanky erkek. Bir 3-4 günden soň ýanky ýoldaşy gelýär, ýanky erkek adam öýüne çyrdakdy, galan goşlaryny ýygnap börkä we ondan çek çykýar, çakalyk çykýar. $1 milyon ark gitmeklik baradaky. Bulan gözünden onu näle bolay bu $1 milyon kim utdy diýen pikir bilen adwokatlaryna haýyş edýär. Bire oýnadýar, ýa bir barlap berdiler, şu hakykatdan utuş boldymy diýip. Adwokatlar barlaýar, hakykatdan hem şu utuş bolupdyr. Utuş bolupdyr, pul alınıpdyr. Mende adam fi geň galýar, näle bolay bu le o ýaşadyk. Hiç ýylak bir artyk bolsa talap etmedim ýa ýenetmedim, elimden geleni şoňa etdim. Näle bolay diýärdim, ýa kentäden suwda çagyrýar. Suwtlaşýarlar. Sudya bolan zatlara seredýärdim. Bolýar diýär, seňe diýänim şu bolsa onda meňe diýänim şu diýär. Allahyň sen annak bar puly $1 milyon erkege geçirmeli etdi. Erkek almaly etdi şonu. Ýanky denanyň adwokatlary ýalvarýarlar, gaýrat et, beýtmemin utan utuşy da diýsem ýok, bolanok erkege geçirin diýärdim, erkege geçirdi. Netije pulsuz awa ýoldaşyz galýar ýanky denan. Näme diýip näme aýtjak şu bolýarlyk ýagdaýlar. Kommentaryda berilen, ýene de kommentariýlarda garaşýan. Janyňyz sag bolsun, saglykda görüşelim. Assalamu alaikum. Siz meni egerde Kadir Seacraft brandyň esaslandyrjysy, ýüzi ýa eýisi diýip tanaýarsaňyz, siz meni hiç ýyl tanaýar. Men Seacraft brandyň döreýişi barada, men ýakyndanmyň nähil günler geçendigimiz barada. Gülen wagtlam, aglan wagtlam, umytlanan wagtlam, galyp düşen wagtlam arada size aýdyp beresim edi. Siziň gollaryňyz bilen Efiýeden başlaýar. 20-nji ýyl Thomas Youngja ýokary okuw mektebe oturdum. Ýani indi näme işlemeli? Atrabotka okuw tarabyndan uğradylym. Ýöne göwnüm şoňa baranok. Dogrymy aýdyn. Ýani birinji kursdan bäri öz işim arada arzulap pikirlenip berdim. Ina okuw oturdum, wagtym geldi. Bir könüji jaýymyz bardy. Näme üçin bardy? Iňgilikleri onam ýere gelen aýdar. Jigimi kimi otyr, maslahatlaşyp otyr. Jigimi kurs. Näme iş etmeli? Indi eklenç beden boýnumyzda biz ýetişdik. Ene matamyzdan işlerden malal. Näme etmeli diýen pikirde şo maslahatlaşyp otyr. Birden tahir jigim. Kadir, bizim ýurdumyzda deriden kän zat ýok. Derini eýlep daşarda eksportda çykarmasyny näme pikir etdiň? Ay ýok, oň üçin zawod gerek, ulu çykdyjylar gerek. Intek ýerbide diýen pikire geldimdänim ýöne şu deri çema kellemde gallydanym. Gijeler bilen yatman şu deri önümler barada pikirlerim insana tahirin ýanyna baryp deri önümler satary talipleri. Iň men kösenen wagtym sumkadan kösendim diýdi. Her ýyl hökman Jermançy sumka alýan, gowsyn alamak, talip özüm ýetgeş artykmaz pulum ýok. Ýöne her ýyl çalışan deri önümleri taliplere satyp başlasak nähil pikir edýän aýyp bolýar. Wizalarını dağıtlarını görüyoruz. Opşa biznesin nähil alıp balyş barada öwrenip başlaýas bolýan. Gaty kyn iş. Ýöne bilemok ýüregim şoňa girdi. Maslahatlaşyp daşary ýurtdan getirmän öz brendimizi döredilýän pikirler. Ýöne sen iki sanak ýaş patsan nirden tehnologiýany bilenok, intek söwda edip görenok, adam bilen bir normalny düşünşip gurlaşyp bilenok. Hiç kim seni intek berdi. Söwda sferasynda sen tananogam, filanogam. Näde girmeli? Ýüzümizi ýertip başladyk.
bir hemme köwüşleň ýanyna gitdik. Şu deri çemi bilen näme baglanşykly bolsa, agam şular ýaly gaçjak bolýar, şeýtjek bolýar, şeýtjek bolýar diýip her kimden ýüzümüzi ýartyp maslahat aljak bolduk. Azajygam bolsa, her kim şular gitse bolýar diýip bir azajygam bolsa, bir sözem bolsa aýdyp goýberýärler onu. Şu önümçilik edebilýän adamy tapmak karara aldy. Şu adam ýadymda köşüde tassamaň uguruna bir köwüşler bar. Nädip şolara düşenim bilemok, ýöne tahir kimiz bardykdanym agam şolar ýaly teklibimiz bar. Bize öz brendimiz döretjek. Bize de gapçyk, sumka, uguruny tikip berdanym, biziň brendimizden çykaryp ber. Bizem sataly, senem öz peýdaň bar, menem öz peýdam bar öýnüp. Ay ýokçy, men onu oňurman. Ýöne sen şolaglaryň nomuryny alýdanym, aga bir nomer berdi. Baýly. Adyny ýetgetdim. Öz görse gatworma däle, ýalňyş düşünmedi. Siz Baýly diýip. Baýlyň ýanyna bardym. Kiçirek önümçülük. 3-4 adam özü bilen 5. Sumka gapçyk sat. Tikip bir onu bunu azajyk satyp hereket etjek bolup oturýarlar. Bize oňa gerek bolup çykdyk, olam bize gerek bolup çykdy. Sen maňa optim bahadan ber, men öz brendim ýasajak, öz brendim döretjek, pulumdan çäkli, ýani işeşelli. Olam suda bolsun, bol işleri. Ondan naşary ýanky kozu zat şol adam tapýançak bize ýan brendimiz döredip başladyk. Ne edip döredik? Inanmaýan. C-Craft brendi ýöne JPEG formatda döredik. Ýöne suratda döredik. Çiğin Photoshop'tan başlaýanlyk üçin oturup näçe sagatlap şeýt adyny hem üçin C-Craft. Aslynda biz şu wagt size çykyş edemizde Türkmencraft, Türkmen önürji diýip çykýar. Aslynda men Uludağda baramyzda şo wagtlap arzuwlaýadym. Uludağda baramyzda jiýim adyna Tahir Craft diýip takdyk diýip tahar pasyna şondan geldi. Tahirim seň harpyňam goýaly, seň adyňam goýaly, ýok, öz harpymy işil gelişdiremok. Tahir bolsun. Tahar biziň deri sunkalamyzdaky başdaky tahar logotipiň özüne çyzyp oturup näçe sagatla Photoshop'da Tahiriň baş çykanlygy sebäpli boynuma malaýyn bir daşary ýurt bir kän belli däl brendin bir ütköşürek bir şekilini allyk, aýladyk, özümizin içine taharpyny goýduk. Birazjyk ütkötdik, ýöne özümize görä sagat. Şeýdip C-Craft brend döredik. Sen hem şular ýaly etýän bolsaň, bizdensiň. Ostolumyzny açsyn beräýdi. Demeli. Toğsan okulman çykdy, şu barmadaky da oturmasan. Berelim. Bir teňe de bolsa bermeli. Adam o beýan bolsa bar, o barmadyna da däl, o şola onan. Ya gurrun zarrykda da ýöne şoň haqqy bermeli. Duduram şu nesi bermeýän näme nakda. Bizden mallar alyp goýberýär-de bir spurýar şu taýyn. Men şoňa biziň masam şola iýside oturýar. Şo özüň galdyryp goýberýär, ýa-da iýside galmaýar şo.